Men hakda goşgy aýtdy ýa-ni jaňydy. Waspyňy soraýan üstünden siýmiň. Men bolsa sesimi saadlap başlayan aşağından çık ýaly bergimiň. Birdenem ýadyma düşýär bar görrüň. Telefonda dinlenýärmiş söhbetler. Hanha planini şeýdip tutdular. Boşap gelýär anha plan möhletden. Men derhal saklanýan. Asen kıssayan. Pikirime gelýär. Birden başlasam, wasp etsem gözlerin, uzyn saçların dinläp duran bolsa onu başgasam, gara gaşyň waspyndagy dinlese, dinmese wagtynda yüregimin sesi, sana aşyk boljagyna şuham ýok, ara gatnaşyň aňtaw kimsesi. Waspyny eşitse görmek gerek gel, sözsüz söýer, kalbim duyup